Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Men Adahy Topornyň agzasy Iriz Mamedov. Köpüňiziň tanyşyňyz ýaly Esko lakamy bilen biz bugunky gurulmuşlygymyzy Serdar Hojanepesow agamyz bilen geçirmekçi. Köpüňiziň tanyşyňyz ýaly Muraly Garawly bilen gurulmuşlykda video geçmegimizden öň bizim kanalymyza agza bolmany, agza bolmadyk. Bizim videolarymyza like basmany, komentaryalarda öz pikirinizi paylaşmanı ve yakınlarınız bilen paylaşmanı unutmayın. Ona näme şeylelik bilen videomuza başlayat vatandaşlar. Tek galip Allah'tır. La galibe illallah. Assalamu alaikum. Senem bir salamlaşdan. Selamun aleyküm, salam men dedi. Dedi Türkmenistan'dalar. Bugünkü gurulmuşlygymyz köne aktivistlerin içinden gelip oturan Muraly Garawly ady bilen tanalýan köpçülikde 2019-njy ýylda 2020-njy ýylda 20-njy ýyl pamoýam ýalňyşmasam 20 diýsegem bolýar has dakyka o. 19-am barda öňünden 20 indi has demekdi da. Onda vefat bolan vatandaşlarymyzyň öňüne düşüp bolgap gören adamymyň bu gurulmuşlykda köp zatlary bugün analiz etjek bolýar. Serdar sana bir şeýle bir sorum bar. Ne şu aktivistlik ýoluna, ne sosial platformalaryna, TikTok'larda, YouTube'larda öz bilenini ýa bolmasa da öz dünýä garaýşyny aýdyp çykyş edenler öýüne baskı yapýarlar da Türkmen rejimi tarapyndan. Şuňa nähil garaýan, şu birinji soradan başlaýsak. Böyle şey diýeýin da, mysal getireýin. 2020-njy ýyl hani şu oglanlar öldü, birgiden oglanlar arakdan içkilden atdan bolup öldü. Şol wagty neme vardı? Enecan Salihowa vardı. Menen bir işten boşarak çykdym benim. Şunu edelliğine. Neyse o taýlar önemli değil. Adamları göndük, zat etdik. O soň bir öýde gitip bilemezak gideýinim diýip otyduk gelin. Şonu edenden soň öýden jaň edenleri bir ýany. Enemi dazy çağlary, gozganlary gelin. Bundan aýşyp bize kömekleşip beren töwerek taştan adamlara da jaň edip öýlerine barýarlar. Benim suradım görkezýärler. Bu adam terörist, sizin oğlunuz ýa-da gyzyňyz şuň bilen tirkeşipdir. İş çatak. Ankara pasolosluğa gelsin, ýa-ni İstanbul konsulluğuna gelsin diýip gelekläp ýörler. Ni şonu siz dogry bilýäňizmi şo gelmesini? Ýa bolmasa şonu ýalap bir Türkmenistan rejimi tarapyndan öýlerine baskı yapmalary dogry bilýäňizmi şolar? Doğru değil elbette. Doğru değil elbette. Niresi doğru onun haýsy kanuna sığýar onu. İň berkisi hani soňky döwürde eseriýatlar otýlar. Stalin aýdaly sen zatsan ýatly çaýt diýen gurrun var. Ogly atasyna, gyzy enesine jogap berýär diýen ýer ýok. Ýa-da tersine. Şunuňmy 18 ýaşynda 20 ýaşynda bize 40-myzdan aşyk geçipdir. Öýümüzdäkilere baryp alar berem bolemşler, daýdym bolemşler. Paýanyny paýany berip göwerilendir. Gayratyňyz bar bolsa gidin öz bilen gürleşiň diýilýär bolany. Men başymdan geçen wakany aýdyp bereýin. Bu gurulmuşlyk analitika tarapyndan gitdi, analiz dokumenler. 2015-nji ýylda ýa 2014-nji ýylda ýalňyşmadym 2014-nji ýylda men bir başyma bir waka geldi. Oson ýaşulym şo indi biz arz eden tarapda ýöne biz dogry neme dogry tarapdan neme etdik. Indi doşu otyr solenini şonna bizim işimizi yaptılar. Gözümi geçtiler bilýärmi. Soň täzeden ýene bu iş boldy ýaşulym. Çünkü o taýda bizim hakymyz köýüp barýar. Oson prokuratura bardyk. Prokuratura bardyk bolýan şonna ol karşı tarafa 6-7 kişi bolup durlar. Bizem 2 kişi de ýaşulym bilen men bolýan. Indi prokuror sonra berýär-de. Prokuror sonra berýär, aljyratýarlar da men
ardeden tarawa. Hmm. Men alçak bolup bar 3-4 tane favori işgärler amma mene men jogap berýän ýetişdiğimden on olma ýaşuly men arasyna girýär da. Ýaşuly arasyna girýär bolýan ýaşuly diýerler. Sen näme goşulýan ýaşulyga? Sen näder daşa çykaryp goýýas diýär. Oglum 18 ýaşada diýär. Ha. Özüni bilýändir diýär. Özü jogap bersin özüne diýär. Ha. Atere men diýjek bolýan zadym şu gün watandaşlar bizi ýydarlayan, ýyzlayan watandaşlar size şeýle diýjek. Haçan sizin öýüňize de baryp öz pikiriňizi paýlaşanyňyz üçin öz sizin öýüňize baryp mähribanlaryňyzy gozbasalar, o sizin mähribanlaryňyzyň diýjek zady ol 18 ýaşa geçdi diýsin. Çünki ýurtdaşyny işleýänler, gezýän, okuýanlar, bizi känsinleýänler, görýändirler. O köpsi 18 ýaşdan gaty ullarken 18 ýaşa gelmedi geçenler ammandyr. Eger de sizin ömrüňizde barlaýdan ýa-da size şey diýin, ol 18 ýaşa geçdi diýsin eňatdy. O hökümetiň berýän sorawyny özlerine de şey diýip sorawyny jogap berin. Inni geçeli başga temamyza. Terdara näser etýän bolan platformalarda, sosial platformalaryny prezidentimiz gowy, prezidentimiz adalatly, ya olmasa şoňa garşy gurulýan watan dönügi sen ýene bir zat diýip şo nemetýänler, oglanlar barda. Näsam inni diýjek bolýan zadym şöyle. Madem biz watan dönügi bolýan bolsa, olar prezidentini gollaýan bolsa, prezident beýle bu işler etden bolsa, şolar näme üçin şu aktivistden adyndan özler gidip prezidente ýüzlerini bilen oklar kawara. Şonu nähilekden düşünýän şol hakynda. Aktivistlerin adından çepekçiler toparımı näme şkuralar toparımı gnidalar toparımı şolar diýen bolmalylar sen. Näme diýip ýüzensinler olar? Onu etmäne ýönümesi barmy kamularyň? Yani şkura gnida diýenimiň sebäbi ony başly da bir hökümetiň bir buyrugyny ýa bir razyny ýerine ýetirip beren aklar. Bir gadak ýarym gadak çörek üçin, nan üçin men taýagy ýemäýin, men ölmäýin, beýdine ýaranjak bol. Tabi beýdik gidýän nemeler bolýar, şo fasondan başga hiç adamlar bular. Ýöne şo ýurdun içine halk ayağa galaýmasyn diýip, şo ayağa turan 5-6 tane ýaşlary beýleki nerdirli gepler bilen azar berjek bolýar, çekeljek bolýar, "Ey sizi indi ýoluňyza ýanarys" diýjek bolýarlar. "Sizi ýitirýäs" diýjek bolýarlar. Diýbem ýöler 3 ýyldan bäri. Hadi bir ýitirben bilmediler. Ýöne TikTok'damy, YouTube'damy ýene bir gara görüp paşyr. Ýöne paşyr. Paşyrda ok bir giden. Boş gürleýänler. Näme bolar prezident, näme prezidentligiň näýändir olar diýem. Barsynlar any. Näme derka? Ana 12 sany iň akylly adam gelip gitdi, Jenewa maskara bolup götürüne diýip gitdiler. Daklatlaryndan ýüzüne pul çawurdylar. Götürüne topuň diýip bagyşlar berýän. Inni şu ýerde bir zat aýtjak bolýan. Bu adam benim azym oşup geçip ýadyňyza düşýän bolsa, geçen ýyl bir sany gyz bardy. Ýalňyşmasam Daşuud welaýatyndan öýken. Ýapaly, kapaly. Näme diýilýär kapaly? Kapaly. Her näýse. Çok kapaly men Adalet saraýynyň öňünde cennet kimin ýurdumy wala ıssyjak diýip zat diýip näme diýär komentarlar okuyanlar boldy. Aha. Cennet näme ıssyjakmy diýip ýazýarken o taýda bilýärmi diýjek adam. Şol gitdiňe Adalet saraýyna barda, o Dur Sultanyň üstünden, o garaşörde aktivistler üstünden şikayet etjek diýdi. Şikayet etdim diýdi. Bolýa edipdir da. Näme üçindir de dänim Türkmenistanyň ýa prezidenti ýa Türkmenistan tarapyndan bir prawitelstwodan bir çykyp da dänim siz şunu ýaly etdiňiz, şol watandaşymyzy şey dipsiňiz diýip hiç bir ýerde çykyşy bolmady. Ýa bolmasa da bir sosial platformalaryny açyklamady bolmady da. Ne diýjek bolýan hakykatdan rejim watandaş üçin işleýän bolsa, inni käbirler raýat, biz watandaş diýenler raýatlar, näme gidip raýatlar şikayet ediyor, raýatlar nemesini dinleýän bolsalar,
näme üçin watandaşlar onu çykyp da dänim siz şunu etdiňiz, näme üçin şeýitdiňiz diýip watana, halka sereden ogony näme правительство. Erler o. Ýöneköýje faktlar da ýöneköýje bir malyň ýzyna gezip gören çopanam muňa analiz etmesi ýeterlik mükadiýandan muňa hökman professorlar ýa alymlar çykyp analiz etmesine gerek ýok tabii ýa. No. Ýene bir sorag. Siz watan dönügi diýerler da, watan dönügi diýip näme düşünýäňiz Serdar? Yaman kän ýazýarlar da. Haýsy maddada ýadymdy şunak ýa watan dönügi Türkmenistanyň Jenaýat kanunynyň 200 näçenji madda ýadymy şunak o taýda gön ýazylan döwlet sırryny satsa, döwletiň esasy güýçli wezifelerinden birini oturpan mysal üçin ministr bolar, minabaron bolar ýa-da ýurdun prezidenti bolar ýa-da rat bolar. Esasy ýurdu goramaly, esasy halky alada etmeli adamlar. ýa-da şolaryň ýanyndaýan kömekçileri bir sana sır bar bolsa, Türkmenistanyň bir ýerine bir gizli bir çykan bir gaz ýatagy bar ýa newit ýatagy bar. Şunu sekret saklamaly ýa-da ýene bir ady sekret saklamaly diýse, şonu başga bir ýurda bar satana watan dönügi diýilýär. ýa-da ýurduny oňa muňa satsa watan dönügi diýilýär. ýa-da ýurdun döwletiň hazynasyna gelýän girdejini meninki 10 barmagym ağzymyň tıkçyk diýip oturdy, şoňa watan dönügi diýilýär. Şahsy görüşüm şol, kime watan dönügi diýjeksen. Gara diýenimiz üçin watan dönügi diýýärmi? Dogry, 30 ýyl mundan, hatda mundan hem 100 ýyl mundan hem 1924-nji ýylda Türkmenistan SSR gurulanyny bu döwleti kuran adamlar uzağa çekmediler. 24-nji ýylda SSR gurulan bolsa 27-nji 28-nji ýylda Gaýry Satabaýew ýygnadylar, ýalňyşsam dogurla. Eger ýalňyşsam. Ondan soň galanlarynyň 37-nji ýylda bütün Sowet Soýuzy boýunça barsynyň kellesini aldy. Türkmenistan boýunça statistika göre şu Kronika Türkmenistanmy, Türkmennewsmi bir paylaşıp berdi internette bir iki ýylykda bundan grafikasyny, statistikasyny. Türkmenistan SSR boýunça öldürülen adamlar, repressiýa edilen adamlar diýilenler. Türkmenistanyň kyny seredýän sany az görünýär, beýleki ýurtlardan. Ýöne o günkü Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy göz aňyna alsa, neden baksan halkyň %20-si, %25-ini ýitirdiler. Şo wagty. Esasy şo ýurdu gurmana gatnaşanlar, şo kätmeni guranlar, gazygy çakanlar, revolýusiýany döredenler, ýurt güzel bolsun, obodun bolsun diýip ýa-da şol wagty Gaýgys Atabaýew Aýdawut Tahirowmy, Gaýgys Atabaýew, Aýdawut Tahirow Cüneyt-hana ýazan haty bar internetde bir garagym urşy 1-demi, garagym urşy 2-demi Cüneyt-hana ýazan haty bar. Cüneyt-han o wagty çölüň içinde otyr, lewapdan, mardan we ýalňyşmasam ahaldan bir ýerlerden jemlenip ulakan bir wayska gurnap sebäbi garagym urşy 1 dik gidýär, garagym urşy 2 dik gidýär. Şaýda azyjyk temadan çykaýyn. Garagym urşy 1 lewapdan, lewap territoriýadan ulakan polk töredir. Garagymy öwret ugrady. Birinci polkam alyp bilmeýär, çölüň içindekileri ikinci polkam alyp bilmeýär. Ahirden Gaýgys Atabaýew 24-nji, 26-njy ýylda hat ýazýar. Dogan gan dökülmesini galsyn, bir ýurt guruldy, gelecek bar, zat bar, bugünem dünýäniň soňu däl. Gelecekde nesiller bir zat ederler, ilalaşarlar, goýarlar. Häzirki günde sana size malyňyz, mülküňiz, ýanynızda çyk adamlar bilen Türkmenistanyň çykmagyna ruhsat berýär diýenler. Şonu hem içalylap Moskwa satyp, ýani marda ýaşaýan bolsam, Mary Aşgabat gatnaşyň taksidekä, maşynadekä. Awa tejenden geçende bir giden şehitlik bardyr. Ýomutgyrlan şehitligi diýip ady bar. Yerli halkdan sorasan. Näme şehitligi diýsen ýomutgyrlan şehitligi diýär. Aşgabatdan ol şo taýdan gidip barýar kala samolyotdan gelip atyp atkysdylar bir giden adam. Şol 100 näçe ýaşynda demä prababushka mardy bir 4 ýaşa öldük bahir.
şol aýdyp berýär. Şolam başda giden eken aňyryk. Soň men ýa gaýtdym däden bilen diýdi. Şunu kandy ýa uratdy. Bize wagt çaga diýe. Ýöne bilýäs diýe, ýokardan bu kuş ýaly rast geldi diýe. O katdy zat etdi diýe. Hemmesi ýatdy ýatan ýerine diýe. Uçtu, bir atlar ýardy, bomba ýaran bol, soň bilip bes bomba dygyny onuňam diýe. Turun diýdiler de, turan turdy, galan galdy. Ýa oňdan bir aýratyn bir rowaýat bar, jo Türkmenistana abratdan uğradylan adamlar bar idi. Bilen tegenede izine gaýdan naşandan soň şunu tany izine uğradylar, şo Nurberdi hanam uğradan izine garaşyň tek günügeler ağzı birleşmeli bolar. İnşallah. İyi bir şey. Elbette. Şu düşüncemi örnemem ayıp geçeyim. Son kuy käbir düşünmeyen adamlar var da beynan çok şun ýalak ýanky diýişim ýaly. Watan döňü ýene barda ular olmady. Şon ýatam kurumlar etkenlere diýjek bolýar. Açanda sen birini ýurdun başyna getirip halkyna watanyna wepaly gulluk etsin, seretsin, iýdirsin, içersin. Düşmanın gorasyn deladan beterden getirende bir adam sen başyňda prezident bolup oturýar, halkyna seretmän, yalan propagandalary ýöredip, ýurtdaşynda näşdan adamy ölse de şolara gödügeýin bolup seretmän, innemýän adam. Sen ýurdun baýlygyny satyp, öz haramfor keypine keyp edip ýörkä, buňa halal diýilýär da dänim ikal gurlany da haram diýilýärmi we watan döwleti diýilýär. Prosta bunu analiz edip geçdiler da analiz edip çykyp geçimde biz ne men şu aktivist görnäýär 3 ýyl bolup gelýär. Sinna ilk başta daşdan seretdim. Şu başta 2 ýyl bolup gelýär da aktivist bol ýyl şu güne çene değişen zatlar kän boldy da biz şu zatlary gündeme dile getirmesek şunu prezident bolaýyna da konstitusiýada da bar şu zat watandaş wa Türkmenistanyň raýaty dikeçe Türkmenistanyň raýaty men konstitusiýadaky näçe 7-den 70'i denk hukukludur diýär. Denk hukukludur. Bu ne diýmek näme bolýar indi? Sen denk hukukly, sen ulu bol, kiçi bol, minister bol, sen ýene bir zadyň nemesi bol, birlän neme şaryk, bilýär şaryň gyrlýandy bolanda da sen şonu da sen denk hukukly. Şonuň üçin biz şu gün biz ýaşlar biz geleceğimizi düzeltmesek bu oturanlar ödödünden hiç kim düzeden düzeden diýende menem bir temadan çykjak. Düşýän bolsa 2018-nji ýylda başlady ýa-ni Çilebe o çor diýdik 17-nji ýylda başlady da 2018-de güýje girdi. 2018-nji ýylda da aýdyp beren men bilişim çöre oçur, uno oçur, läşke, yumurka, çilime, ýene hep şekere, her dada oçura durdular bilýär bu. Şu güneçenne 2023-nji ýyla çenne şu güneçenne oçura durup geldi watandaşlar. Inni bir 2 aýdan bäri inni kän oçur ýokmuş, in Aşgabatda da o taýda da bir habar gelýär, Marda da käbir ýerlerde bar ýöne ýok käbir ýerlerinde. Sağla bile nokta sistemi. Biz şu zatları dile getirdik. Zatlar üçin kimimiz maňlaýyny ýardyrdy, kimisi bıçaklandy, kimisi öýüne baskı yaptırdy, kimisi ýene bir adam bol. Kimisine sen ýanky ýalak, diýişim ýalak başlar. Watan döňügi diýdiler, düşünjesiler. Kimleri ugrajaýny allaý, kimleri öldürmeli sizi diýdi. Şu adamlar zatları gündeme getirdiler, dile getirdiler. Men bu zatları aýdamok. Biz şu dile getirdik. Çykkansyz, irgensiz, ýa-dowsuz şu zatlaryň üstünde, şu temalaryň üstünde hereket etdik. İň soňundaky alynan rezultatam bu boldy. Bugün Serdar Goguda dänim, prezident, Türkmenistanyň prezidenti. Men onu bir etmedim. Türkmenistanyň prezidenti Goguda dänim aktivistler elbet bolup ýene-de. Inni
bunu analiz etip geçtik diyelim. Galandan siz analiz edin vatandaşlar. İndik sonra 20-nji ýyllardyr ötýän ýalňyşmasam, o topor, bu topor diýip aýrylmana başlady Serdar. Ja. Rahatçyk bolsa, agyra gelse-dem şol bolýan çünki köpsi ine ADK topor, DBT topor diye halkyň sesi diye ýene Azat Türkmen ýa ýene bir zat diye her kim aýratyn grup bolar. Bada bolýan indi hemmesi halkyň gözünde hemmesi bir ýalak bolup görünýär. Ja. Jep bolýan adam siz şu 2020-nji ýyllarda çykyş edip adet başlanmalar. Şo döwürler aýramjylyk ýalak bir neme boldy aralarynda. Topor bölünüşip başlady. Şoň nämeden ibarat boldy? Ay, gaty uly we çuňur tema diýip çykdy. Bolýa 2020-den aýdaýyn, soň içinde sonra döresek iza gaýdarys ýene-de 19'lar 18'lere. 2020'de bir halk çykdy. Marda tupan boldy, sil boldy, adamlar öldü, jaýlar ýykyldy, Lewap welaýatynda şo boldy. Munyň üstüne adamlar köçäge çykdy. Köçäge çykdy, Türkiýede ýaşap berenler, bala çagasyna zar bolup beren adamlar, öýünden uzak, gyzyny ogluny görmän el ululuk giden çagalary, akdyklaryny görüp bilen ýöne bärde geçip beren adamlaryň hemmesi köçäge çykdy. Demokratiýa bolar, azatlyk gelerdi. Bulary meydana süren kimler boldy? Gaza getirip o döneminde soňunda çykdy halk öz islegi, öz eradasy bilen. Hani birinden birer eşden bolsa da. Näme? Bu halk döredi. Hani diýeli bir 40 kişi ýa 50 kişi ýa 60 kişi bir ara gelip biratlar gürleşilen bolsa, beýiketlen bolsa, derrew halk ortaga çykandan Halmurat Söyün, Şemen Öre, Sapar Klim, Halmurat, kime Hanamov, Nur Muhammed Hanamov, ene kim var? Murat Khadir, ene kim var? Muhammed Diyeçi, yine bir Akvel Sapar, yine bir daha şu kim ol jurnalist var bir tane, Murat Rahim şu. Bunlar her yerden çıkıp başladı. Her yerden çıkıp başladı. Her yerden çıkıp başladılar. Ve birinciler yardıma düşüyor sonra. Ertenem yardıma düşüyen bolsa, bular edip otirler. Hani Gurbanguly Gumbol diyen programması gidip otir nemäniň. Günne bir video çıkıpdy. Günne bir söýge, baklaşka goýa, boş baklaşka diye ýene bir zat diye bir giden müňlerçe videony ogoýup otir. Seyirci ýygna otir. Bir gapdaldan Çemen Öre dip biri var. İstanbul'daki elleri ayakları bilen, Türkiye'deki elleri ayakları bilen adamları bilen onu bunu çekip onu bunu gep adıp zat edip düşüneňmi? Halkyň arasında ey bizim aydanymyz bolýar, bizim diýenimiz bolýar, biz näme etsek şo bolýar dip. O Halmurat Söyünoti Çemen Ören kanalyna baryň, şoňa basarsyňyz, agza bolarsyňyz, öz gowuja gyzymyzdyr, alyp barýar näme diýip. Osaň açyk ýene bir açyk garaz, ortalyk garman çorman, millet bir ayağa kalkınny, agzy birlige barýaram, boljagam görünýärdi, sebäbi şo mazarlykda görünýär. Hani ýadyma düşýär, birinji günüm aýlanmaly boldum. Taýda saňa aýdym birinji näme gitip geldim. Men bu metrobus köprüleriniň çatışýan ýeri bar, boğazyň bäri tarapyndan, maňa tarapyndanmy? Bu boğazyň bäri tarapy gerek. Neyse. Mezarlar müdirligi var şo taýda. Beylikdüzümi? Yok ters tarafa gittin sen. Boğaza yakın. Boğazın dibinde. Zeytinburnu tarafta. Näme Kadıköy'de mi? Zeytinburnu diyen Zeytinburnu'nun yanında bir rat. Neyse önemli değil. O gittik geldim metrobüse minnim biri verdi bir 100 lira 200 lira son yine bir gelece can etti. Men verecek 3 yere mi 4 yere vakit geldim 400 lira cemledim lan. Ondan sonra 400 lira cemledim. Oğlum Çeminören adamı can ediyor. Bizem şu 900 lira sana geçirecek, eline verecek karar. Haçan veriyen, etir veriyen. Etir neçe geliyen dedim. Etir dedim, ben ne dedim, bir madar onur mana pulu var dedim. Ben şu pulu var yanına madar onur diyen dedim. Kartım yok geçirmeyene dedim.
Baryan, pulunu töleýän diýdim. Mazar etdirýän diýdim. Ýöne şo ynanay, şo birinji mazar edilenden soň oje aradan wagt geçdi, oje bir tane bankomat hesap tapyldy, zat edildi millet. Ondan bundan oklap başladı daje. Agamjan ýa-da dostum barym 5 lira, ya oglum barym 5 lira, ya 10 lira, 20 lira kabul etip ýazanlarym bolýar-da, nemesiniň aşaryny. Ondan şo taýda bular köpeldi, ortağa çykdy, birine lak atyp başladylar. Sen Bayram Şeyh Muradow öldürdün, sen onu ettin, sen bunu ettin. Awazan izinden Halmurat Söyün Saparykdyn belekin ol proyekt, bu proyekt, Murat Gurbanow proyekt, geldi käriji proyekt, hökümetiň agentini, ol agent, bul agent, o näme, bu näme dip proyektden gürrüň etip başladylar. Nüştaýda proyekt diýenimiň sebäbi 2018-nji ýylda Türkmenistandan gaýtjak bolup ben bir konkretny ýerden, anyk ýerden, dastawerny ýerden dostum Serdar diýdi, Türkiýe gitip barýan diýdi. Ýakynda diýdi, meni bir azawlukdan internetde diýdi, arkadaga söwü urarlar diýdi. Goşulayma diýdi. Näçinji ýyl? 2018-de. Ha, 2018'de mi? Türkiýe gaýtjak bolup tukamawa. Gaýtmazdan. Arkadaga söwgürler diýdi, goşulayma diýdi. Bilýän sen gylagyňy diýdi. O näme diýmek bolýar diýdim da, näme diýip ötüň sen bir öz diýänine özüň bir gulagyň eşdämi? Men sana aýdyp ötüň diýdi. Şoňa goşulma diýdi. Hökümetiň edip oturan proýekti diýdi. Näme proýekt diýdim, men kän agyň çatmandy da hökümetiň näme işi bar? Muňa adamlara söýdüp sade kellede sorak da. Adamlar diýdi, gürlediler diýdi. Soň diýdi, hökümet bulary ýygnaýa-da diýdi, ýeke-ýeke kelle alýar diýdi. 2002-nji ýylyň sanjar aýynyň 25-i diýerler diýdi. Şonu etjek bolup geler diýdi. Ey goýa diýdim, hawa diýdi. Ey bolýar, hawa duýdur onuň üçin diýdim da, Türkiýe gaýtdym. Türkiýe gelibem, göz gulak bolyp oturdum. Şonda ýadyma düşýär. 2019'da öne bir çıkış etti Sapar Muradow maksat diýeni. KGB-şnik mi, FSB-şnik mi nämedigini özüm ýakynda ýitirdi gerek nämedigini özüm bilen ak gerek oýundy. Soňky döwürde näme etip bilendi. Ýa-da ýanyna kömekçileri, beýlekleri, çep aýaklary, sag aýaklary edýän işleri. Bu çykdy Türkmenistandaky, Türkiýedeki gezip bilen Türkmenistanly zähmetler, zähmetkeşler, Türkmenistan zähmet migrantlary hemen ady teröristler bilen işbirligi edýärdi. Statya goýdy, özüm Kronika Türkmenistanlymy? Şonda birine goýdy. Ruslan Mätiýevde. Ondan sonra diýeçä diýdim, sen bunu diýdim. Näme kuramasy bardy şonuň diýeçiniň? Näme merkez diýä? Koordinasiýonly sowet diýämi? Şoň başlygy men, şoň gurujusy men diýär. Koordinasiýonly sowetiň başlygy bolup çykyş etdi. Ozan diýeçä pretensiýa bildirildi. Diýeçi aýyrdyp bilmedi de, biz diýdi karar çykardyk diýdi. Ha, gol çekdik aşagyna diýdi. Wezipeden aýyrdyk diýdi. Statya dura diýdim. Statya giden oga diýdi. Hey, oň bilen işe etbilecek sazymyz ýok. Ziyan ýok diýdi, durwet. Näle ziyan ýok diýdi. Häli halk hiç sada goşulana häli bolsa, mardaky stihini besliýe de bolana. Marlewapdaky o aptpanan bolana. Uju sondan uju şo wagt çykdy. Amma aýyna dywty tarapy dörandan soň ol eýle bul beýle dip lak atyp başladylar. Käbirler. Proyekt. A proyektden şo 2018'de eşdik gelen gepim. Oda näme diýdim men size, bir hakyky bir musulman bolup kalbyny ýürege goýup aýtjak, elini kalbyny goýup aýtjak bolsaň. Emri bil maruf nehy anil münker diýe. Yamanlygy, erbetligi oňurup bilseň, güýjüň ýetse tamamen ortadan kaldır diýe. Kötülüğü. Güýjüň yetmese diliň bilen aýt diýe. Onan başarmasan içinden bari buğz et diye. Şolat kovzat derler, o dimen koşulman o tüm ve neyse kovzat der diye oturdu. Ol hem de imanın en pes derecesidir ya imanın alamatıdır diye. Geplemen oturmak diye.
dymmak diýe da. Çinin Ne? Üçün dördüncüsü aýdylanak, şonun aňyrda bolsa sen muny hissetmeýän bolsaň, hökümet dogry edip oturanlar dogry, halka berip oturan azar dogry diýjek bolsaň onu bilmedim men. Bularyň kimin Eger bir hökümet muny aýdan bolsa, şo wagt ýadyma düşýär, Türkiýe gelibem, şu 2020'de her yerden şular jaň edip habarlaşyp başladylar ha. Ölenlere bir eýe çykaryldyk. Hemme birden men bilen dost boldy. Vay bu dünýäde näde bir aktivist, oppozisioner bar bolsa şo döwürde hemmesi bilen Zoom'da gepleşmeli günne. Adyma gelenden aýtyp göwürdim sizden bir haýır bolmajagyn. Sizin etjek işiňiz diýdim. Halky oýnap diýdim, ortada taşlap gitmek niýetiniz diýdim. Niýetiniz belli sizin diýdim. Ya siz baryňyzyň hökümetiň adamy. Abdukuliýewiň başyna ýetdiler. Gömdiler, daklat etdiler. Barış Şeyh Muradowyň başyna ýetdiler, topar bilen bilelikde satdylar. Amany Allah Murat Rahim 2020'de Halmurat Söýün bilen kim o? Sapar Klyma garşy çykyş edende faktlar bilen öňlerine çykaryp döküp aýtdy. Käbirleri gotyr, näme digi belli däl. O Türkmenin kanaly ýalyk biratlar. Ýadyňa düşýärmi Gurbanguly Türkiýe geldi. Geçen ýyl mümkin. Men Türk'te geçip ýokam İstanbul'da. Näçinji ýyl 2020'de mi geldim aýşo ýa? 21'de gelen bolmaly. Men 21'de gaýtdym. 21'de geldi. Şonda nämemiş? Kakras şo wagtyň konferensiýa gaýtjak bolup biz arza zat dokument tapşyrdyk. Sene durjy. Bir içe daýdymyz ha. Ýöne habar bar uzem men. Çiňmi? Bir ýolumyza böwet boljak bolup vizasyny alyn. Nämemiş? Gurbanguly gelenine SH diýen erkek adam we ES diýen ayal adam iki bolup näme terakt etjeklermiş, Gurbanguly napadar etjeklermiş. İttiwan nämer. Nirden alýan bu gepleri. Bugün çykýa ýene birine bir rat gürleýär. O taýdan bir çykýa, "Ey erkek bolsaňyz ýurda gürlen." Gürlejek ýurtda bir gaýratly adam barmy? Ya ýurtda açyk sosial platforma berseler, hakykatdan pa faktumu neme sosial platformalar erkin bolsa, näme üçin edilmesin? Sosyal platforma değil sadece. Seret. 180 devlet bilen gatnaşýar. Hemme devlet bilen arasy gowy. Sırf biz yalan gepler otyr istip aýtdyrmak üçin bir näçe sanak çepekçiler topary döredi. Özleriçe döredimi? Bulary halk döretdim bilenak ýa-da bulara dabro berdiler. Halkdan näde pul alsaňyz alyň, alanyňyz sizinki diýilen bolmaly, aldap saklasaňyz boldy diýip. Sebäbi yurdun içindeki televizyonda görkezilip duran zat dekorasiýa, hem bilaryň dekorasiýadan üstü açyly. Dünkü gelip giren 12 sananak ministerleri gürläp bilmän maskara bolup gitdi. Şo 30 ýyllyk atçyda o hakykda demişek ýaly bolarmy hadise bolanak da 3 ýyldan bäri biz gürlesegem, siz gürleseňizem beýlekler aýdyp tursa da muny dinläp oturan, analizawat edip oturanlar bar ahyry. Bulara maglumatlary öňüne pat etip goýsa deklaratsiýalar bilen olar hisat diýip bilen hakda öňkäri aldy alan bilen hak. Diýmek näme eken? Bularyň üstüne edilen naýazdyň netijesinde hökümetiň Gurbangulynyň aýdan nedenak uji Ýewropa. Hani nähili Putin'i çizdiler, Gurbangulyny çizdiler arkaýym bolar. Nesip bolar Türkmenistan'da ülkeye politikada hökümetim. Dara. Käbirler bilen gürleşýän bolýan watandaşlar datlar bilen bolýan. Şeýle diýär-de, şu diýär halk diýär başda çykanda gaty gowy çykdy diýär-de. Gaty gowy çykdy bolýan. Şu gidişine giden bolsa diýär käbirler, aýtdy käbirler. Näme diýär Libyýa alak bolardy, ýa Suriýa alak bolardy. Ýene bir ýaly. Käbirler aýtdy. Şu halk diýär, şu topor bilen hiç taat etmänler hökümetiň tarapda ýören bolsalar diýär. Şu sistema ödödünden gaçyp gitýärdi diýär. Olam ýöne bugun görüp otursa bolan ýanky diýişiň ýaly o dahtary geçelim. O dahtary işläýärmi? Halkyň da analiz eder buny. Kimin näme boldy, kimin näme bolany biz şu bilip otur, halkym muny bilip otur. Kimin haýsy topardygyny, kimin näme topardygyny bilýän o. Gördük ine Azat Isakowyň adat otaň näme Oraz studentimiz bardy bilýän bolsaňyz. Oň şu wagtda düşüp gören günni
görýärler vatandaşlar. Onu analiz etsinler. Kimin toparlayan bolsa da Azady Şakyp, kim bilen o neme dip görüm. Bravo. Yani Çemen fark öyle. farkasy ýokdur da. Yani Türkmen kanaly değil mi? Türkmenim mi? Tarada et geçsinler. Devlet Bayhan. Oo. DB. Lakamlı şahsiyet. Innik sorumuza geçýär Serdara. Inni köp bir şeyle sorawlar berýär da jaňlaşýar, görüşýär vatandaşlar bilen, nahatlar bilen. Men kendi analiz etýän, analiz etýän hemem netije çykarjak bolýarna. Sana şeýle diýelim. Bu sistema değişmesi gerekmiyor. Şu doğru duruşuna gitmesi doğru dip fikir etkenmiş ona hiç bolýar. Çok öğreniydim. Çünkü şu diğerler de hani senin başaran işiniz bolmaz diye diye başarmayanlar boş diyeler. Käbir doğru etýäňiz diye bolýar. Boş diýen adamdan doğru etýäňiz biz bolýar siz diýen adam kände bolýar. Şu ihtida Türkmenistanyň şu rejimi değişermi sence ya olmasa şu duruşuna dowam edermi? Değişen elbette bu Türkmenistan'ın halkyny samsyk görmesen akıllı halklar bolar. Gerek oza dünýäni ters oturup okudy bolar. Ýöne birazajyk bir dogryny görmekde geleceğe karşı gözünü açıp seyretmekte bir peyda bolarym hadiyene. Hatta şu sizin eden işiniz barmy, sizin gazanyň adynız barmy, siz boş diýenlerin eti bir gün bizim sağ gaplarymyzy bizden öňde gap kelle getirip berjegine de inanýas biz. Anlamaly. Olar bugün boş diýär, ýöne Türkmenne gelýän ata söz bar ha. Näme diýär? Toy bil il bilen bolan toyda bayram diýär. Bu senin ayşyňy diýerek il köpçüligi öňe ılgap köpçülik bolup berede, köpçüligi görenem köpçüligi goşulmaly bolýar. Eddiler şo, belkem muňa Türkiýe mysal bolar, belkem muňa Orset mysal bolar, belkem muňa goňşy Özbegistan mysal bolar. Ýurdunyň başyndakyny çarşyryp otyrlar ha. Telefonum var, kımmat bahaly, internetim ýok. Ýene bir radym var, maşinim var, benzinim ýok. Öýümde telewizorum var, togum ýok. Haladelikde produktam var, elektrigim ýok dip. Şolaryň prezidentine aýrýan bir goýup ýakynda püt dedik goýberýärler. Halk bolup gowy ýaşap bilmejek bolsaň, ýurduň başyndaky gelibem göz göre ogurlyk edip, men musulman, men elhamdülillah haja barıp geldim, ýanymda mollalar, müftüler bilen gezýän, tesbih aýlaýan, ýa senin göstermelik hayatyň kimi ilgilendirir? Hiç kimseni. Elbette değişecek. Ediz, hemmenin oğul gyzy var. Milisiýanyň oğul gyzy var, waýenniň oğul gyzy var. Bir ministerlik işgärleriniň, Gölökay daýhanyň hemmesiniň. Bugünkü günde hezile diýen barmy? Bir wagtlar Türkmen maşin döwründe her kime zat diýä belin. Men bilýän. Adamlar beňem çekýärdi, tregem çekýärdi, pulam tapýardy, maşinem sürýärdi, köşkem salýardy, 2 etaj, 3 etaj. Oňa hökümet gelip yıkmasaň bolanak 2 etaj jaý gadagan dip iliň öýlerini ýykyp gezdiler velayatlarda. Aşgabatda giden adamyň öýüni ýykdylar. Biratlar gurmaly, biratlar etmeli. Bu uzak sürmeýär hiç haçan. Zalimlik hiç haçan uzak süren däldir. Zalimlik hiç haçan uzak süren däldir. 30 ýyllyk sesimizi bugün Türkmenistanyň halky bugün aýdyp oturan bolsa, munyň üstesine mundan örnek alanlar diýerler. Hani bir wagtlar 2006-njy ýylda Gurbanguly wezipe başyna geldi diýsek, düşüneňmi? Benzini mugad etjek diýip 300 manatlyk benzini 1 manada çykaryp 3 aýdan soňra ýa-da 6 aýdan soňra benzinem ýatyrdy. Kymmat düşýär hökümete başaranak diýip 300 manatlyk benzini 500 manat etdimi? Bilen bir büktümi? Büktü. Bileňa, gowum hadi bolýan. Entägem dişin gysyk gidip otyň, barlay süýşseň edersiň, beýdersiň. Ýok, etip bolana. Ýöne
2006-njy, 2007-njy, daha 2017-nji, 18-nji ýyllarda Putinin bugünkü edip oturan oyunlaryny hiç kim görenokdy. Etmeýärler müňňallyk zat. Demokratiski orset bardy. Ýa-da bugünkü Türkiýe 2013 ýyldaky evet hayır referandumlarında da bugüne geleriz diýip oýlamaýdylar. Ýöne geldiler. Näme netijesinde? Eger bular Türkiýany Türkmenistana meňzetdiler, Orsiýadan olarak Türkmenistana meňzetdiler diýip bular edip oturan bolsalar, hemmäňem güni ýykylýar ýakyny sanalýar. Nemeden şeyle bir soru var yine de var. Hmm. Serdar Hudaýyň ýerine goýup berenler var. Oňsoň Gurban Guly hawa birinji prezident müşina we biziň şu diýen adamyň şu baýda gat berdi. Tamam ya, geldi. Şu diýen adamyň sen daşa ýurtda. Soýana niýe Türkmenistan'a şu söz, yani ýurduň garşysynda edip berdi. Şu sözde 4-nji ýerde biz baýlykda zatdyk, götüň gatçagda. Şu adam edip berdi 4-nji ýerde. baýdamyza amal beripmişin, garaşsyzlygymyza amal beripmişin, hawa watandaşlaryň arkasynda da durupmuşin, gara halky hemme taraplaryň gowzatlar edipmişin. Şu ýerde indi bir niýatyňam paherň bar haky ýa da bolan bir halk üçin eden zatlar am bagly, bu adam bolsa diýer, we da adam bolsa da ölen adam ýa-ni hemşe gowzat problemler ýa. Ondan şimdi ol adama ýatan ýer ýa bolsun bara taky tamam gitten ony gallyr bolmaýar, gallyr getir neme diýen bolmaýar. Biz onu yok saat yok kolini diyecek kolan adam. O ni hakikaten bir şey oturan bolin Türkmen halkyna şeýle bir samzyk diýip düşün seretdiýärlerim käýa olmasa da bir ya ruhtan men ya da sen şu ýaňy diýip geçdiň da Türkmen halky ýaly akylly adam ýokdur getirip oturdu näme etdiňdir diýende. Bravo. Ni şonu bir özüňe bir açyklap geçseň näme Huda ne ýalarda ne ýurdun başyna gelen prezident gudratlymışyn onu Allah saýlap getiripmişin onu halk saýlamandyr. Allah'ın öz getirip oturan zatlar ýerler däre var. Şuňa bir şuňa adamlara näme hilep bolýar? Neme açıklama aýdasyň gelen, näme hilep bir düşünje beresiň gelen Serdar. Allahu Teala mübarek Ramazan aýyna ýakynlaşyp otyrys. Olar ýaly adamlar we beýlekler de hemmesine de ıslah bolmamyzy nesip eylesin. Günahlardan arynmamyzy, hakyky Allah Taala dönmemizi nesip eylesin. Islah eylesin diýmeli bolýar. Näme diýip biljeksin? Yaradan Allah Taala'ny görmendir, joňa Hudaý diýip oturanda näme üçin diýip otyr? Aslında kellesini işletse ýurdun başyndaky adam, eger akylly boljak bolsa, sana kim seni ýanyna gelip ýüzüne yalan gürläp seni öwýän bolsa, şol senin düşmanyndyr diýen sözi ýatdan çykaran bolmaly. Düşünýärmi? Asıl düşmanlary töweregine geçipdi. Hani bular bu derejege gowy bolýan bolsalar. Näme üçin ona töweregine ýalakaçlar, aýranaklar? Ýa-da bir zatdan gorkýarlar. Abi töweregine ýalakaçlar näme etsin? Eser etdiler, gördüler. Ýalakalyk etsin günün görüp bolýar. Çörege meske sürüp ýyp bolýar, bal sürüp ýyp bolýar. Arkaýyn ýaşap bolýar. Milisiýa akitmeýe, komiteye dalyp gitmeýe, urmeýe, ýençmeýe. Konçinli miras bolup gezen, ýöne zata diýri gezen. Düşünýärmi? Başga näme bolsun? Oturup bugünkü günde ojuk zat bilen ýa bujuk zat bilen öwüne oturan adam mysal getireýin. Arada şu taýda birinden soraýan bir maşina aljak bolup ödem gaty ummansız baý adam, pulam ken. Näme aýdýan? Şunu maşina alsan, şunu alsan diýen. Ýolda görkezdim da. Şumu diye Angleski maşin mi ayadım şunu. Katovodan. Ne alsan olar aytam. Şumu diye. Men dälimi diye. Diňe karapkasy üçin plus 200 000 liş 300 000 lişni tölemeli diye. Diňe daş üçin diye. Näme gerek omaňa diye. Maşin diýen bir ýer barýan bir ýere gitse boldy da diye. Düşünýärmi? Näme diýin men diýär. Lişni pulony tölenden bir haýyrly iş edeýin. Baga keýinni.
birine kömek edeyim diye ya yeni bir edeyim diye bir yatırım yapmayın. Doğru düzgün iş edeyim diye. Peyda getirecek iş edeyim diye. Karop için ben dişini 300 bin manat telemeli mi diye de misal verdim. Görýän. Düşünce seyretsin. Ya Var düşünce. pulkan, kurtoy maşin binmeli. Yok. Kurtoy telefon almalı. Yok. Normal işlet duran model bırak bağım boldu. Men için gülýaly şol diye. Bu dünyada diye ölýäs barymyzam diye. Ölümlü dünya bu diye. Adam pakir bu dünya näme üçin geldi diye. Yaxşılık etmejek bolsan, arkandan yaxşı söz galdyrmajak bolsan, gowluk ekmejek bolsan diye. Näme eksen şonu biçersin diye söz var ya diýene senem. Biz musulman diýiz. Elhamdülillah diýiz. Bizim elhamdülillah musulman diýiz de musulman ýurt näme. Ha bizim ýurdumyzda musulmançylyk bilen hem öýrediler. O musulmançylyk. Hani Ýewropa garabam kapır ýurtlar diýip aýdýarlar. Bular çene öýrediler. Bulara gelýän hiçkili kapır däl. Her otlyk gün kakpalozyna meçidine barýarlar, çerkewine barýarlar, çokunýarlar, okýarlar, haýır sogabyny diýerler. Öňünden çykan adama sen Afrikany, sen nemis, sen gara, sen göz çekik, sen gazak, sen ýok. Senin bilen deň goşgurlaşýarby, hemmemize metten süpten adam diýer. Ölsek o dünya var mı? İnanýanam mı, inanmaýanam mı? Böyle seni özün pikirlep görün, musulman däl adamdan eşdiýän bu zatlary. Musulman adamdan eşitmeli sen bu zatlar aslında. Senin ýanka içiň ýalagy? Seyredin musulman konusunu. Gelip musulman konusunu ýadyňyza mesela geçen ýyl Mukaddes Ramazan aýynda ömrüň manysi kitap okutdular wara. Bu zat musulmançylyga bolmajak zat da ol. Bu ömrüň manysi bu bir näme diýeýin bir täretsiz gezip gören adam diýeýin, näme diýeýin. Ya bolmasa da näme madem bir halk üçin bir gowy edýän iş bolýan bolsa, o watandaşlary näme etýän bolsa, Hudaýyň ýerine goýýan bolsalar, käbi watandaşlar goýýar da raýatlar goýýar. Käbi raýat bolar. Raýat diýetçe. Olar näme bolýan bolsa, madem şo Hudaý tarapyn gelen bolsa, näme üçin juma namazynda ýa bolmasa nemesinde haýsy bir nemede neçide gatnaşýar. O Gurban Guly Berdimuhammedoviç. O tutuş cemaat aýratyn otyr, ol ýekeji paşa ýa-da aýratyn otyr. Näme üçindir de dälim başga musulman ülkelerinde iňbäçe Türkiýede ýaşar. Recep Tayyip Erdoğan şu wagt Türkiýanyň prezidenti. O cemaat bile oturýar, cemaatyň içinde gezýär, ýüzlerine seyredişýär, biri bilen söz alşanda ýüz göze seyredip gurulýar. A bizim rejimimizde seyretýän näme üçindir de şeýle gurulýanlaryny şeýle edip seyredip nemetýärler de ýüzüne seyredip gurulýanoklar ol. Ol beýle paşalyk däl bolýan bolsa o konstitusiýada diýär prezidenti çalışmana ruhsat berilýänler geçen ýerler bar. O taýlarda şon ýalwagtlar baka näme üçin o Serdar prezident bolup geldi beýle madem seredin men jurda bir analizim aýtjak bolýarlar. 2017-nji ýylda prezident saýlawy geçirildi. Ýadyma düşýän bolsa. Şonda Gurban Guly Fradu näme geldi, ýene täzeden posta geldi. Şonda haýsy minister basyldy. Şo näme adaylyga saýlanan nemeler var da ministerlerin içinden biri basyldy. Sered oturýanlar, sered oturyp bolýan. Her tapar şunýar saýlawlar bolýar, bolýan şo adaylyga çykan ministerler kökban içinden biri basylýar. Ine Serdar prezident bolup gelende de Mardar o begençdiýän basyldy, hakim ornwasary basyldy. Indi diýjek bolýan badym. Çünkü ben analyzken gurulýan, dinleýän, analiz etýän, görýän-de. Inni diýjek bolýan badym. Şo begenç diýilýän ýurdun içinde de kän oglanlar aýtdy da, şoňa ses beren kän boldy. Türkiýede de kän boldy şoňa beren ses. Şol adamy basdylar. Bilemi aşo hakykatdan şoňa begençdimi, nämedim men şu wagtlara. Bilemedim men kän bir gyzyklanmadym men. Familiýasy ýazdy kän akly huzum ýerine däl bolan soň bir sürü problem bolan soň içinde. Şolar içinde gaty görmärsiň. Ýalňyşym bolsa bagyşlarsyň. Indi
şol oğlan basılıp gitdi, şol adam basılıp gitdi. Sen ilk bäkejesi prezident saýlawyna ekspert etdiler-de kim kän ses alýar, kim kän ses alsa şonu ýitirýärler. Şu sistema, şu rejim şuň şol wakany ýöredip otýar. Şuň şo wakany ýöredip otýar. Bravo. Indi şunluk bilen soraw jogabynda Aktor Serdar Aýçak wadyň ba bolsa ýene-de şoňy uzaklaşdyryp oturmaly. İkinji Bravo. tema geljekdir ýakynda. İkinji temamyz o ýurdun içinde nähile bolmaly, o watandaş nähili ýaşamaly diýen temamyz bar. O şoňa nesip bolsa biz inniki çykyşymyzda neme ders? Şunluk bilen biz gurrun göçlüğümüz tamamlaýar. Serdar Aýçak wadyny ba bolsa watandaşlar bilen sagollaşdyk. İkinji bölümden nesip bolsa ýakyn wagtlarda ýene-de size ýetireriz. Sağ ol Elican. Nedis Türkmenistanlaryň gelecekki Ramazan aylygy kutlaýas. Inşallah nesip bolsa görüşeriz. Hemmeşe de aýdýan sözümüz, biz sözümizden dänamyzak, ýolumuzdan hem gaýdamyzak. Allah nesip etse sakkalymyza, hynamyza aýramyzak. Türkmenistanlar azy birdir. Bu mesele bitýär nesip bolsa 5 vilayet, 5 toğun el ýaly. Sağ olun. Şunluk bilen biz öz gepleşigimizi geçip gutarýas. Nesip bolsa ýene-de bu ikinji bölüm hem geljekdir. İkinji bölümünde nesip bolsa watandaş nähile ýaşamaly, prezident näme wezipeleri eýelýär, watan halk näme şo temalaryň üstünde nesip bolsa durup geçecekdir. Hoş sağ olun, tänniki duşlukda görüşýänçä sağ aman galyn.